Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hormatly musulman doganlar, şu wagt biz Hicri yıl hasabı boyunça 2-nji ay bolan Safar ayın başynda. Ve şul ayı degişli musulmanlaryň arasynda, halkymyzyň arasynda käbir dinimize ters gurrunlar ýaýradylýar. Dinine asly esasy bolmaýan gurrunlar ýaýradylýar. Öňdürem ýaýradylýar, häzirki günde hem ýaýradylýar, hususan internet zat ýaýranlygy üçin internetiň usulyny ýaýradýarlar. Ol hem näme musulman doganlar Safar ayı agyr ay diýen gurrun. Safar ayı agyr ay, awa Safar ayı bela beter inýän ay, Safar aýyna azap inýämiş diýip ýaýradýarlar. Ve hususan Safar ayının soňky çarşembe günü, yani soňky hepdesiniň 3-nji günü bela beter kän inýämiş, näçe 100.000 bela inýämiş. Şoň üçin hem ol çarşembe at goýupdyrlar. Kara çarşembe diýip. Kara çarşembe diýerler. Awa. Ýylyň iň agyr günümüz şol, yani ýylyň iň agyr aýa Safar aýy, Safar aýynyň içinde hem iň agyr gün näme şol kara çarşembe diýip ýaýradýarlar. Şonuň üçin hem diýe bul aýda we bul şol günne köpürak sadaka bermeli we hususan hem şol kara çarşembe gününe mahsus bir namaz bar diýe. Kara çarşembe namazy. Plança rekat okumaly, her rekatda plança ihlas okumaly, plança Kawsar okumaly diýip şeýde bir tertip bar. Bir tertip öwredýärler. Namazyň öz kılnyş tertibi, özler tarapyndan tapylan bir tertip öwredýärler halka. Aw şeýdip ýaýradýarlar şu zatlary. Kim tarapyndan ýaýradylýar? Elbetde Ýehudi, Hristiýan tarapyndan ýaýradylan sözde molla we ahun diýip özüni halka tanadýan kişiler tarapyndan ýaýradylýar. Emma hakykatda bular nähilek molla ahun, bidgatçy molla, bidgatçy ahun. Hakyky ahli sünnet ahun däl bular. Bulara bidgatçy diýilýär. Çünki näme delilsiz we esassız zatlary halkyň içinde din ýalagadyp, dogry ýalagadyp ýaýradýarlar. Delilsiz näme diýip sorasak näme diýerler? Plan awliya, plan kitabyna şeý diýipdir. Şolay diýipdir kitabyna şeýle diýip. Kur'an we sünnetten delil ýok, sahabadan delil ýok, Ebu Hanifeden 4 mezhep imamyzdan delil ýok. Plan awliya, plan kitabyna şeý diýipdir. İslam dünýäsinde kitap kan. İslam dünýäsinde awliya diýip atlandyrylýan adamlar kan. Öňem bolupdyr, häzirki günde hem bolupdyr. İslam dünýäsinde İslam düşmanlary tarapyndan musulmanları agzaly etmek üçin öz ýanlarynyň bir kitap ýazyp soňam uly alymyň, uly awliýan kitaby diýip ýaýradylan kitaplar kan. İslam dünýäsinde bir awliýa pirin kitabyny alyp şoňam arasyna ýok zatlar salyp goýa, şoň diýen zat diýalak edip İslam düşmanları tarapyndan ýaýradylan zatlar kan. Näme üçin? Musulmanları agzaly etmek üçin. Ola bar diýär, menem ýok diýen aradaky sada görgülem näme diýär, kellemiz bulaşdy diýär, biri bar, biri ýok diýär. Şunu etmek üçin şeý diýip ýaýradylan zatlar bar. Şonuň üçin ýöne plan awliýan plan kitabynda bar diýeniň bolmaýar. Dinni bir zat etjek bolsaň delil bolmaly. Delil nerden bolmaly? Kur'andan bolmaly we Peygamberimiziň sahih sünnetinden bolmaly. Sahabalardan bolmaly. 4 sanakka mezhep imamymyz we Ebu Hanifa, İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ahmed, Allah hemmesinden razı bolsun. Şularyň fetwalaryndan bolmanda näme delilin bolmaly? Näme şular Hanefi fıkhynda ba, Şafiilerde ba, şularda ba diýip näme? Şolardan bir näme subutnama, bir esasyň bolmaly. Bu birinji bilen Kur'an we sünnetten bolmaly. Emma bul adamlar delil görkezip bilen oklar, şu kara çarşembe, Safar aýy, agyr aýy, kara çarşembe namaz diýip ýaýradýan kişiler, bid'atçylar delil görkezip bilen oklar. Diňe şu aňyr başy deliller şol plan uly alim, plan awliya kitabyna şeý diýipdir diýe. Emma onu ýerden alyp diýipdir, Kur'andan alypdyr, sünnetten alypdyr, nerden bilipdir plan şowuna, plan wahy näme azabyň inýändigini nerden bilmeli ol öz ýanyndan? Wahyya gelen ok, ama wahy peýgambere gelýär. Wahy hem Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den kesilli. İň soňky peýgamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Onu bul nerden bilýär? Plança gün plança azap inýändigini, plança mykdarda plança günne gelýändigini. Awa. Näme gepin gysgasy deliller ýok musulman doganlar şular. Bizem
ulamalardan hem sorak gördük, kitaplara da seyredip gördük. Şul Qara Çarşembe diýilýän we Qara Çarşembe namaz diýilýän zat bu kitaplarda, hadislerde hiç ýerde gabat gelmedik şuna. Bularam gorkalyk bilen oklar ýaýladýandan ödleri. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İmam Malik Muwatta'da rivayet eden, İmam Malik'in Muwatta'sında rivayet eden hadisinde diýär: "Taraktu fikum emrayn lan tadillu ma tamassaktum bihima kitaballahi ve sünnete nebiyyihi" dip aýdýar. Men size ikzat goýup gidýän niýe? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, men size ey ümmetim, men size ikzat goýup gidýän. Şol ikisine yapışıp durduğunuz müddetçe doğru yoldan azmarsyňyz diýär. Allah'ın kitabı ve Peygamberinizin sünneti diye. Demek Müslüman adam bir zat etçek bolsa dinine bağımı yok mu bilecek bolsa Allah'ın kitabına bağımı, Peygamberimizin sünnetine bağımı, selef-i salihinden bu barada bir zat deyilipdir mi? Mezhebimizde bu barada bir zatlar bağımı deyip soramalı. Şutaydan hem kâfir Müslüman doğanlarımıza yüzlenesim gelýär. Her ýyl şu mesele açylanyna olahu näme diýipdir, bulahu näme diýipdir. Kan öz aramyzda maslahatlaşyp görelýän Qara Çarşembe bağmy dogrymy ýokmy şu urunlar gozgalýar we gaýtalanýar. Müslüman doganlar soralmaly zat mesele dogry çemeleşmeli. Delil bağmy diýip soramaly. Ol näme diýipdir, bu näme diýipdir. Her kim bir zat diýer. Näçe adam kan bolsa, näçe ahun köp bolsa her kelleden bir ses çykjak. Emma biz Peygamberin tavsirelerine eýermeli. Peygamber näme diýipdir? Şu barada hadis bamy? Kur'an'da ayet bamy? Selef-i salihinden, sahabadan bir delil bamy diýip soramaly. O näme diýipdir, bu näme diýipdir diýsen, ol ewliya diýer, bu ewliya bey diýipdir diýer, o da bey diýipdir diýer. Her kim bir tarapdan bir zat kurlar. Delil barmy diýip soramaly. Delil, şunu asly bamy şu zatın, bu ediyas şunu ananyas, şunu wolin, şunu asly bamy diýip soramaly. Şu dogryny gözleýän Müslüman doğanlarımızın nesihatim şul. Endi ýanky işimize alakamyň delili yok. Safar aýy agray diýbem delili yok. Safar aýyň içinde Qara Çarşembe güni bar diýbem sahih. Ne Kur'an'dan, ne sahih sünnetten, ne sahabadan bize delil bilen yok. Ol güne mahsus Qara Çarşembe güni kılınýan namaz diýip Peygamberimizden, ne sahabadan biz beýle bir namaz hiç bir kitapda gabat gelmedik, okumadık, eşitmedik. Bir şulan şu diýen bir kitabynda bağmış diýip aýdýarlar. O taýda da ayet hadis getiren ok on diýen adam. Emma safar aýyny şowsuz aý hasap etmeklik nireden gelip çykypdyr asly kökünü gözläp berseň, asly musulman doganlar İslam gelmedinden öň Mekkeli müşrik Arapların içinde bar eken şol inanç. Çünkü olar öz ýanlarynyň hem buta ananýarlar, butun daşyndan hem bir sürü ananýan batyl inançlary bar. Ýani kalaka batyl ırımlary we hurafalary we şoňa meňzeşdatlary bar. We şol batyl we hurafa inançlardan birem näme eken? Şol jahiliýe Araplaryň safar aýyny şowsuz aý hasap edýän ekenler. Şowsuz aý hasap edýän ekenler. Bu nerden bilýär? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Buhari we Müslimde geçen hadisinde şol müşrik Arapların bir näçe batyl inançlaryny inkar edýär we şol hadisiň içinde diýär wala safar diýär. Safar diýilýän zat ýokdur diýip aýdýar. Safar ýokdur diýip aýdýar. Ýani safar barada inançy inkar edýär. We ulamalar hem şol hadisiň şerhinde şu Peygamberimizin safar ýokdur diýen sözüniň saçtaýdaky safardan maksadyň näme diýini düşünürýärler. 2-3 tane hakka düşünürüş gelýär, 2-3 tane hakka şerh wa şolaryň biri hem ulamalar diýär Peygamberimizin inkar eden niýe şol Mekkeli müşrikleriň safar aýy baradaky batyl inancı diýär. Ýani safar aý şowsuz aý diýen inancını Peygamberimiz inkar edýär. Demek şol batyl inanç nereden gelip çykýan eken? Şol halklaryň içinde ýitmän saklanyp galyp aýlanyp dolanyp şey diýip günümizde çenni gelip ýetipdir. Näme getirýän bir islam doganyny giydirip Allah we Peygamberiň adyndan ýaýra diýerler. O güne degişli bir namaz bar ýaly gydyp şey diýip näme halkyň içine ýaýradylýar. Asly köküni ýerden gelýän eken Mekke müşriklerinden gelýär. Şoň üçin hem Peygamberimiz näme wala safar diýdi. Safar ýok diýip aýtdy. Ýani safar barada aksyn näme şol batyl inançyňyzy inkar edýär diýip aýtdy diýär ulamalar. We
Bul hadis hem bolmanna Kur'an esasında İslam akidasının esasında şul batıl inanca seretsek musulman dogonlar Allah Teala ervet ayı, ervet günü, ervet vakti deyip ay gün yok. Ilmından bolmasa öz bir pikrimizle, akılımızla Allah Teala akıl veripdir. Oylanıp görelin. Allah Teala ne için duran yerden sen başına azap inirsin? Allah Teala'nın ervet günü yok. Allah Teala'nın ervet ayı yok. Günlerin hemmesi gowy. Ayların hemmesi gowy. Wagtlaryň hemmesi gowy. Bir wagtyň üstünlüği var. Cuma günü beýleki günlerden üstün bolşy ýalakka. Ramazan aýynyň beýleki aýlardan üstün bolşy ýalakka. Kadir gecesiniň başga gecelerden üstün bolşy ýalakka. Käbir günleriň we aýlaryň biri-birine üstünlüği bar. Emma ervetligi, kemligi yok. Ya olmasa Allah'ın azap indirýän ay, azap gelýän ay, bela inýän ay diýen inanç Kur'an'da yok musulmanlar onlar. Hemme gün gowy. Eger sen bul günüň, aýyň, wagtyň kadyryny bilip salih amel etsen, dinine, dünýäňe peýdaly işlerle meşgul bolsaň, sen günüň beterem gowy bolýar. Emma kadyryny bilmeseň ziyan çekýän. Aýyň sen özüň gowy bolmasaň, günüň, aýyň, wagtyň kadyryny bilmeseň, muň günüň, aýyň günäsi ýok munda. On dahili yok o zatlara. Şoň üçin musulman doganlar şu gözlerini hem seretsek bilip bilersin ama Allah Teala'nın aýlarynyň, günleriniň hemmesi gowy. Şunu bilmeli musulman doganlar. Ve şonuň üçin hem musulman doganlar aýdýar. Kimde kim şul batyl we hurafa ananja esaslanyp sadaka berse, beren sadakasy kabul däl şonuň. Kim şul batyl ananja esaslanyp namaz okusa hem şol namaz kabul däl. Bu ben sözüm değil. Peygamberimizin sözü sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde diye. Bukhari ve Müslim'de gelen hadisinde Ayşe enemiz tarafından rivayet ediliyor hadis. Peygamberimiz aydiya: "Men ahdasa fi emrina hâzâ mâ leyse minhu fehuve raddun." Kimde kim bizim bu işimizde, bu dinimizde yok zat orta assa, yok zat tapsa diye şol kabul derler deyip aydiya Peygamberimiz. Fehuve raddun ya red ediler. Ulema diye kabul derler diye. Şu hadisi şerh edenlerine. Sen öz yanından bir orada tapıp, öz yanından bir namaz tapıp, onu da öz yanından bir tertip koyup, her rekatta plança ihlas oku, plança kevser oku deyip, öz yanından onun bir güne bağlak koyup, öğretmeli olsa şunu Peygamber öğretmeli ümmetine. Sallallahu aleyhi ve sellem. Kara çarşamba namazı Peygamber öğretmeli ümmetine. Peygamberimizin namazlarının içinde, nefil namazlarının içinde kara çarşamba namazı deyip namaza yok. Ondan ama şul batıl bolýar we şul kabul däl. Beter günahkar bolýar ama dinine asly esasy bolmaýan zady bar diýip halka ýaýradan üçin, eden üçin günahkar bolýar. We da Müslim'de geçen hadisinde Peygamberimiz diýär: "Men amila amalan leysa aleyhi emruna fehuve rad." Kimde kim bizim buyurmadyk bir zadymyza amel etse şol ondan näme reddediler diýär, kabul edilmez diýär. Her kim öz ýanyndan bir namaz tutup dursa, her kim öz ýanyndan bir sadaka tutup dursa, onda İslam, Kur'an we sünnet niye nahilek bolmaly musulman doganlar? Onda Kur'an we sünnet nahilek bolmaly. Her kim ol awliya bu pir diýdi, ol ahun diýdi, her kim bir namaz tapy berse, her kim bir orada tapy berse, her kim bir mevlüt tapy berse, her kim bir üýşmelen Kur'an berse, her kim bir ýas tutuvermeliyse, Hazreti Ali'nin gününe, Hazreti Hüseyin'in gününe özün kamçıla vermeliyse, şeydip topar olup musulmanlar bölük buçak bolýar. O şeytanın gowwaryan da düşül. Şoň üçin dinine bir zat etjek bolsaň Allah diýen bolmaly, Peygamber öwreden bolmaly, şol Peygamber buyuran bolmaly. We Peygamberimizin sahabalary, selef-i salihin, ilkinji nesil musulmanlardan şu bide gelen bolmaly. 4 mezhebiň tertibinde bolmaly şu zatlar. Onda da bolmasa musulman doganlar ol zatlaryň näme delilsiz zatlaryň izine düşülmeýe, beter o zatlaryň izine düşüberseň günahkar bolýan musulman doganlar. Emma bundan daşgar sadaka berjek bolsaň, sen wagtyň beri bermeli, sadaka illa bir gezek bermeli diýen zat ýok. Sadaka ýa bolmasa garyp gasarlar sadaka diňe kara çarşambada mätäşmi, başga bol mätäş dälmi? Sadakany hemişe beri bermeli. Nefil namaz kılacakmy? Kerahat wagtdan galan wagtlarda islan wagtyny kılıber, islan mukdarynça kılıber. Peygamberimizin öwreden tertibinde, öwreden görnüşinde bu bir illa bir gezek diýip çäklendirmesi ýok dinimizde. Emma bid'ate esaslanyp, yok zady esaslanyp, dinine bari ýalagyp, şoňa esaslanyp etseň ol kabul bolmaýar, beter günahkar bolýar.
Haçanna bir bende çıkıp mazarsanlıkta bir yerde namaza kavut yurka Hazreti Ali radıyallahu anh'ın dövründe. Ali radıyallahu anh ona kâyiye. O yanlışmasam bayram günü olmalı, bayram namazı günü. O gidip kavursanlıkta bir yerde namaz okuyor. Ali radıyallahu anh kahırı geliyor. Kâyiye şuna. Şonna ol benne aydiya, ey Ali diye radıyallahu anh. Näme diye Allah bana namaz okuyanlar için azap verir diyen mi diye. Şonna Ali radıyallahu anh aytdı diye yok. Allah Teala sana namaz okuyanlar için azap veren yok. Peygamberin etmedik zadını ediyanın için azap veriyor sana diye. Kâvir doğunlarımız düşünen nokta şuna ay sadaka ver yani ay namaz näme ziyanı var. Näme ziyanı Müslümanlar peygamberin etmediğini ediyen, peygamberin buyurmadığını ediyen sen. Peygamberden o eşek bolyan sen. Özüne bir din yasan baryan sen. Erbetlik şonna kâvir doğunlarımız düşünmän şey dip näme bir yuqoyrokluk ediyor. Okuyacak bolsaň peygamberin orada nefil namazları ba, sadaka verecek bolsaň 10 ay boyunça beraber emma näme batıl zada esaslanyp etmek bolmaýan Müslüman doğunlar. Şonuň üçin şol bid'at diýilen zat, hurafat diýilen zat, şeýle bir erwet we şeýle bir ýigrenji din ýykýan zat bolanlygy üçin ulamalar diýe şeytan niýe arak şerap içilmekden beter, zinadan beter, adam öldürmekden beter, ogurlukdan beter bid'atyn ýaýramaklygyny gowwarýar diýe musulmanlaryň içinde. Şunu gowaýlanyň musulmanlar. İblis, şeytan insanın içinde zinadan, ogurlukdan, adam öldürmekden, arak şeraptan beter bid'atyn ýaýramaklygyny gowwarýar diýe. Näme üçin? Näme üçinligini ähli sünnetin ulamalarynyň Es-Sufyan Es-Sawri aýdýar rahimahullah diýe el-bid'atu ahabbu ila iblis min el-ma'siyah fa innal ma'siyata yutabu minha wa amma el-bid'atu fala yutabu minha diýe. Diýe ki bid'at diye iblis üçün günahlardan ha soyulrakdır diye. Yani kısanan günahlarımızdan ha soyulrakdır diye. Näme üçün? Çünkü günahlardan tövbe edilýär, emma bid'attan tövbe edilmeýär diye. Näme diýdi bolýar Müslüman doganlar? Arak içýän adam eger imanly kişi bolsa, Müslüman kişi bolsa, içýän aragyny sogap diýip içmeýär, haramdygyny bilip günahdygyny kabul edip içýär, bir gün taşlaryn diye. Zina ediyen adam eğer Müslüman olsa, imanlı olsa sogap deyip etmeye. Şon haramdygyny we zinadygyny bilýär, ertir burun tövbe eder, ýola girer, näme Allah biz dogry ýola getirsin diýe. Eğer imanlı kişi olsa, ogurlyk edýänem şeýle, paraxorlyk edýänem şeýle, başgasam şeýle. Eğer imanlı kişi olsa. Emma bid'ata sezawar bolan, bid'ata amel edýän Müslüman bid'atdygyny bilmeýänligi üçin o bid'atın nahilek erwet zatdygyny, dini ýumrayan zatdygyny bilmeýänligi üçin sogap diýip edýär onu. Ýa-ni Kara çarşembe namazyny okuyanlar şoň sogapdygyny we bela beterden gorajakdygyny we dinimizde badygyny Allah peýgamberiň şunu buyuranlygyny itiqad edip, iman edip edýär şonu. Heýşul adamyň kellesine tövbe etmek gelermi musulman doganlar? Tövbe etmek nirden? Ol beter şoňa ýapyşýar. Beter bu dinine barmy kadip başgalaryny moňa çagyrýar. Ana şol Sufyan es-Sawriň diýýäni şol günahlardan tövbe edilýär, emma bid'atlardan tövbe edilmeýär diýýäni şol. Bid'ata sezawar bolan adam tora düşeni guşýalakda bulaşdykça beter başgalaryny şoňa çagyrjak bolýar. Çünki itiqadyny haram diýip inananok, beter sogap diýip inanýar. Şoň üçin näme musulmanlar şeytan bid'atyn ýaýramaklygyny, başga günahlaryn ýaýramaklygyny beter gowwarýar. O musulmanyň arasyna da şol arak zinadan beter düşmanlyk şuň üstüne girýär, bid'atyn üstüne girýär. Bir belle çykypdyr, bir topar musulman doganlar şoňa dogry diýip inanypdyr, ýüregi bilen şoňa inanypdyr, ýapyşypdyr. Ben alakyya başgalar gelip şoňa düşünürler näme diýär? Dogry diýäňiz şoň aslyny tapalyň, gözläliň, tahqiq edeliň diýmekden geçen näme diýär? Ha, ola bid'at, näme ola Wahhabi, bul plan diýip töhmet atyp başlaýar. Seredin bid'atyn berýän ziýany. Şeýdip musulmanlar näme? Bid'atyn üstüne düşmançylyk girýär musulmanlaryň içine. Şoň üçin musulman doganlar aty äga bolalyň şol bid'atlardan. We sözümüziň soňunda musulman doganlar gowadyp pikirlensek, gowadyp oýlansak, biziň çekinmeli, gorkmaly zadymyz asliyetini her dersimizde köplenip gaýtalap aýdýas. Haramlyklar, şirk,
başga küfri inançlar, bir topar insan şuun küne kabrlara çokunup kabrlaryň daşyndan aýlanyp şeýdip şu zatlara meşgul bolup bar. Bir topar palçydan palça gatnap bar. İmanny adamyň puja çykarýan zatlar, şulardan gorkmaly. Bir topar türkmen binamaz ýazyp bar. Ayal gaýdlarymyz hijabyň nämedigini unutup barýar. Hijab takkana hüjüm edýärler. Aýsan waka bir bolupsyň beýdi ömür örtünmek bolarmy diýen ýaly gadyp näme? Hijab takkanlara hüjüm edýärler. Gorkjak bolsak Allah Taala azap berenne dogry ýoldan azan kowmlara azap berýär. Toýlamyzda arak goýulyp otyr. Allah'ın gazaby inýär, peýgamber lagnet edipdir. 10 kişi lagnet edilen arak babyna ýasana, sykana, getirene, içirene hemmesine lagnet ba. Gorkjak bolsak şondan gorkmaly. Edýän erwet amallarymyzdan gorkmaly. Musulman doganlar bela gelse başymyza ahiretde şol amallarla ölsek Allah saklasın %100 näme başymyza azabyň geljekdigini, ceza çekjekdigini, şoň nä cezasyny çekjekdigimize şek ýok ahiretde. Eger tawba etmän ölsek, emma bir ýurtda gaty azgynlyk ýaýra berse, zina ýaýra berse, bu dünýäde hem Allah Taala näme azap berýär. Şoň üçin gorkjak bolsak şol erwet amallarymyzdan gorkalyň. Walhamdulillahi rabbil alamin.